Hemmeňize salam dostlar. Gomy adaylarınız, canınız sağmy. Biz bilen gyzykly YouTube kanalymyza hoş geldiniz, sapa ýetirin dostlar. Eger araňyzda täze agda bolan bar bolsa, Men Serdar dostlar, men Döwlet. Dostlar, ýekeje mutwagtyňyzy alyp geçsek, bu video näme hakynda ol pol informasiýalar geçmezimizden öň täze ýylyň gelip getdi, hemmäde täzeleri gutlaýarys. Çanyla, menas çanyla. Menas çanyla doğulan bulam. Näme ýylda doğuldy? Teger. Mö dip dani mö dip yazganlar tanýarlar. Kommentlarda dani. Karaçy bulan ýyly gitdi, biziň ýerimiz ýa. Çanyla gaty käm bir gowy ýyl bolmady ýene sygyr ýyly şular ýalyk bir doýgun bir çagy ýaly mutly, bagtly zat bular has gowy bolsun. Bereketli bolsun. Hemmäňiz sygyr ýylyňyz mutly bolsun agalar. Bu video näkil olar? Karaçy bu videoda size YouTube nädip açmaly, YouTube'da nädip pulwadan soraýaňyz, şolar hakda aýdyp geçmekçi. Eger de gıdıklanýanlaryňyz bar bolsa, videonu görmäge dowam edin. Ýekeje video görmäge dowam etmezden olanlar häzir şu taýny görüň, 2 minutdan soň pauza basın. Näme üçin? Häzir düşündirin. Birinjilik bilen videonu biziň bilen gyzyk YouTube kanala agda bolun we jaňjaz kalakolçy açyň. Kalakolçy açyň, dostlaryňyzy paýlaşyň. YouTube kanal açmak isleýänler, onlar YouTube kanal açmak isleýänler biziňki ýaly, meselem näme? Biz näme oýun oýnaýas, keyfini çykarýas, alyp videonu montaj edip YouTube'a goýas. Şo istoriýalary size düşündirjek. Nähili boli, näme boli? Elbetde bir videoda sığdyryp bolmaýar olanlar pahyjaş garaşypdy, bir atýjak bol. Aýnan. Näme diýjek? Ay. Like koýma ýadyp. Ha, şonu aýdyp dur. Kommentlarda berek üçin like koydum zat, dani içiň ysdyrma zat, arkaýyna oturup berdi hopukman. Diye bir aýtmaly ýerim geçikdim kazat. Yo, aýtdy, like koýun, atýjak koýun. Koyun olanlar, koyun. Like koyun. Inde YouTube kanal açmak kimlere gerek? Näme gerek? Wapşe. YouTube'da pul barmy? YouTube'da gowy soralar. Meselem, YouTube'da näçe pul bar? Sen näçe pul gazanýan? Ay, o taýlaryny başgaça videolar, başka videolarda 300 euro paýlat. Aýtdym. Karaçy var dostlar, näli bilsiňiz ýa YouTube'da her hili gyzykly videolar var, her hil dille, her kim özgör meselem aýdyn dinläsiň gelýär, kino göresiň gelýär, oyun oýnaýar meselem biz ýa PUBG oýnaýar, şolaň videolar isleýär 18 pluslarym bar. Alar görkez. Adaylı kes. Karaçy bilen internet ösme bilen köp adam YouTube kanal açýar, öz meselem şahsy durmuşlaryny, öz halaýan videolaryny YouTube'a ýükleýärler görmek üçin. Vlog şeklinde. Meselem biz aslında biz oyun oynamağa goýarýar. Bilçiňiz de şu ýerden belläp geçýär, oyun kanalymyz var. Play It Safe YouTube kanaly. Agda bolun. Şondan gelenlerim belläp geçin. Ben şu taýdan geldim. O şondan gelenlere geldim. Näme özüňi tanadyň da. Gara şoňa öz höwesiňiz bar bolsa, şoňa görä özüňize YouTube kanal açyp bilýäňiz. YouTube kanal näme üçin açmaly? Aýdyp beram. Onlar şu köp adam näme üçin açy? Pul gazanmak üçin açy. Elbetde pul gazanmak üçin. Näme üçin pul berek? Meselem eğlenceğim berek. Eğlence, keyip sapa, kayfıyım diyene. Yani olanlar başta cevir çekmeden keyip çekip bolmaýar da. Düşündüňiz mi? Başta bir näki derek diýsem kem, danyň bir kompýuter var. Hani kompýuterim? Danyň kompýuter olanlar Muňa gara, iýiň bu ikinji tarapdan birini kellesdi. O ikinji tarapdan 1 metr aşağı ýatan adamyň üstüne kellesine zıňsaň öldürýär da bu kompýuter ara, bu kompýuter mi? Nastolny kompýuter diýip pikir etdendir görenler. Bu nastolny däl olanlar bu. Laptop. Gara. Bu açylyşyny ara, 2 ýyl öňe açmak, görýärmiň? Original, satlyk olanlar, satlyk aljagyň babasa, awsana çykarjak. Canlı ýaýynda. Gördüňiz dämi? Şular ýalyk ýerden gelinýär olanlar. Başy şular ýalyk ýerden geldi. Ondan soň meniň kompýuterim, onu görmek isleýänmiňiz endiki videoda diýin. Onun için ayrıtı video çekeriz. Karaçy dostlar, meniň aýtjak bolan zadym başta kaçsaňyz erbet bolup biler. Başta näpirme mikrofonuňyz bolman biler, o montajyňyz gowy bolman biler, hem ters gidip biler. Näme gerek size video çekmek üçin? Bir san iPhone 12 oýnatdyň iPhone 12'den maktadım. Reklam. Kes iPhone bizim zadymyz sponsorumuzda. Karaçy bir san telefon, iPhone 12 ýetmezmizler, bir san Xiaomi'miz zat olanlar. Bir telefon gerek. Eger siz telefondan oyun oynayan bolsaňyz, ondan daşar bir sanam kompýuter gerek olanlar. Ve bilişimiz internetiniz güýçli bolmaly. İnternetiniz güýçli bolmaly. Nähili video çykarjak? Meselem biziň Play It Safe YouTube kanalymyzda oyun bilen baglanşykly, dogry-da?
oyun biz aslında şu oyun bilen bağlanışıklı ve öz reznimizi düşürüp başlayan biz bilen kızıklı YouTube kanalımız var. Oyun vlog tarzında. Vlog yani. Vlog şeklinde gidiyor. Size hüdürleyat. Nem böyle başta oyun oynayanız. Doğru değil mi? Motion bir tane oyununuz var. Kartkanız var. Onunuz var. Mununuz var. Oyununuzu oynadınız. Zapisem ettiniz. Näkili programma ol bulçol onu başka bir video düşündürüp geçecek olallar. İsteseniz montaj ettiniz. Şöyle Instagram belirlep geçecek. Ayrıca yine mesela açıp şungal video çekmek isteyen olsanız şöyle Instagram'da sorap bilen. Şöyle pixel'da. Bu tarzdan dayan nokat bir zat nokat bir zat şu yazıktırandır da aka film. Karaçe, oyununuz baylığınızda hem adınız tayin bir videonuz var da oynadınız, polunu hem ettiniz, montajınızdan belki bilenler vardır, bilmeyen adam yok. Montaj etmeni öğrettiyseniz onlar onam çıkarıp biliriz. Elinizde video var, yeni YouTube kanal yok. YouTube kanal ne yapıp açmalı? Geldin Play It Safe'de efiri varken akşam saat Türkmenistan akşam saat 8'de 9'da her hepten 6. gün efir var. Girdin. Play It Safe. Motion kanal ösüp başladı. Görüp YouTube'lardan geç gitti zat pat. Tayini kes oturma kesme. Bilirler özü görüpler. Özler dislike kalın dedi. Da başlayalım. Öz zatlarına gidip dislike koydur katleyen eşekler ve alırlar. Sizin zatınız kopandır. Neme sizler. Karoçe. Geldin Play It Safe'a efirde doğru değil mi? Ağam YouTube kanalı açma elimde videom bağda batip soradın. Benim sana cevap vermedim. Ne için ulumsu? Yok ulumsu demeyin. Instagram'dan yazdım mesela indi video çıkacak deyip aytdım bana şu video şu. Hoş geldin sabah yatırdın. Geçin çayını kofyeni al indi başlıyor videomuz. YouTube kanalı ne yapıp açmalı? Geçelim mi? YouTube kanalı ne açmalı? Sizin karışan videolar. Mesela bazı Orço'da var YouTube'da ne açmalı? Türkmençe yok. Yani bana göre yok. Türkmençiler düşündüren adam yok da. Orço'da var. İngilizce de var. Yani Orço'da İngilizce de öldüğün de bolmayan için düşünmüyor. Köp kişiye kıyın. Sana yardım ediştili. Ya ben öyle şunları okurdum. Google açıp orası can dinledip Türkmençe dinledim. Karoçi, şu için Türkmen dilinde aklı zadece ilk bacık görmek için size video geçeceğiz. Esip olsa videonu görün. Biz şular polun ekranda durandırsanız doğru değil mi? Az biz şey diyoruz kara. Şöyle kiçil deyip çık gittin ve sağ taraf ya cep taraf. Hayır tarafa geçirmek isteyen olanlar. Cep taraf, sağ taraf, cep taraf, sağ taraf. Saylan ve kellendeki yere hop ana oturduk gördün değil mi? Senin kellendeki yere oturduk. Nereye oturduk? Kellendeki. Şimdi yüreğine geçmeye vaktimiz geldi. Yüreğine geçelim yüreğine. Ne mi diyorlar? Yüreğine hançeri sok, kanat diye. Doğru değil mi? Hançeri kanı bula diye. Yönü köp aşağı sokma diye içinde men vardır diye. Gördün mü? Pis serdan gepidir olanlar. Size deldir kızlar etmeyenler. Ya gelebek no. No. Okay. Hi. Okay. Ne can seni yardım ediştin okey diyelim. Ne mi? Başlayalım. Videomuza geçelim. Başlayalım. Let's go. Dostlar onda ne mi? YouTube kanal açmak isteyen olsanız bana YouTube'a girdiniz de oradan YouTube'da doğursanız Play It Safe dip patpisatsa dip görüyorsunuz mu patpisatsa. Yukarıdan YT dip durundur. Ondan sonra patpisatsa birazcık bastınız. Yok. Zaten yok diye. Account'un yok diye gördünüz değil mi? Şunun için bu tarafa geliyorsunuz. Ne edip açmalıyım öğrenin. Baştan ne oldu ne edip açmalıyım. Şu taraftan Gmail dip yazıyorsunuz olanlar. gmail.com Hop. Gördünüz değil mi? Gmail. Şu tarafa bastınız. Şu yankı geçen yere görkezeye da. Yankı geçen yerin görkezeye yöne tapağı yok. Aşağıda sadece account diye. Hem o şekilde girip bileniz hem Gmail'in üstünden mi girip bileniz. Sadece account diye dilesibe dip basıyorsunuz. Hop. Dilesibe. İyi mi ya? Gmail dip tu. İyi mi? Nem bolsun. Ben adım Devlet. Familya. Play It Safe. Var ya Samsung YouTube kanalının adını görmedim. Ya bana familya. Mana. Primo özünüze näme şu Gmail'inizin adını yazıyor. Play It Safe devlet diye. Mana dostupny diye. Play It Safe devlet dip koyduk. Doğru değil mi? Parol. Ona şu an öldüm. Yazıp geçeriz. Dale. Nomer telefonu ökman gerek diye görelim. Geçip olan yoktur. Ökman gerek diye. Bulurlar oturma. Bizler yazıp bilirsiniz WhatsApp'ta. SMS geliyor herhalde olanlar. Telefon var kız. SMS gelen olmalı. 28 97. Bak bir daha ettik. Rezervini gerek ya bize. Gerek ya. Doğrulanır. Gel yaz. Yazdık. Aha. Paul.
New cousin, svoj variant diye. Vaş bol diye. Men erkek koy. Erkek. Koç yigit. Nerede prevşan Murskoy. Другой dik koyalım. Другой. Birden buna yüzlenecek vakti da bu hem ne erkek ne ayal. Voilà, geç daha. Dale. Давай Пропустить. намеди. Bu tay gerek ya пропустить. Başa. Я принимаю. Ha? Da ya. Принимаю. Я принимаю yani. Da dedim. Ya dedim. Ne dedim? Da dedim ya dedim oğlanlar. Bir like geçin komentte. Ya dedim mi da? Mene da diyor işte. Da bunun baş köpleme diyeler. Istanet gerek ya. Mana. Karoç açtık. Açıldı. Indi bäre näme etdiňiz? YouTube'a gelýäňiz. Hop, açıldı gördüňiz däm? Danijik. Yaman zatlary görýär ekeni. Ve şu taýda sizin zadyňyz adyr garaň. Ýokarda sağ tarapda gördüňiz däm? Sazdat kanal diye. Kanalyňyz ýok häli. Doğru däm? Dur hazır şu taýda play it safe pezaly. Play it safe çıktı. An подписаться edeli. Подписан. Geldiňiz kolakolçygy açdyňyz. Jam atçaňyz. Girdiňiz video. Biz bilen gyzykly. Oňadan gidip bileňiz. Şu taýda geleli. Biz bilen gyzykly. Подписаться, kolakolçygy açdyk ve soňky videony goýduk. Meselem like koýduňuz. Ýöne bu zatlardan daşary näme etmeli? Indi size kanal da açmaly. Geldiňiz ýokarda. Sazdat kanal diye. Gördüňizmi? Sazdat kanal. Basdyňyz. Oo. Peruşak diye. Näme Karoçy birinji Oğlum men orusçam yok. Şoň üçin döwlet. Döwlet orusça ýapýar. Hani? Давай. Oka näme diýär? Сделайте первый шаг. После создания канала вы сможете публиковать ролики, взаимодействовать со зрителями и рассказывать свой творческий потенциал. Подробный начать. O kadar oturmaň начать bas. Kynal oturmaň. Короче, näme diýär? Böyle geç gitti. Näme diýär? Berde с вашим именем с другим названием diýär. Näme diýär? Bizim öz adymy çatmaya başga ad. Meselem sizin öz adyňyz bar bolsa, bu ibrete başga ad taýlaýlar. Yok, adım yok diýsen, göni prямо sizin Gmail'inizin adyny saýlaýar özi. Siz nähil isleýäňiz olanlar? Şu taýdan öpme döwlet play et tip dursun YouTube kanalyňyzyň ady bolmasa başga bir zatmy. Hani başga bir ad diýip saýlaýak göreli. Dogry däm? Başga bir ad diýip basdyk. Название канала diye. Näme diye? Play it safe. Yo, näme diye? Введите название канала. O taýdan okana. Введите название канала. Bana dostlar şu İngilizce öğretirdim. Kanalyň ady bolan Danny Russian Boy. Ağzı Almanya'dan çıkarma. Boldu? Danny Russian Boy diýip koýdy olanlar. Hem de я понимаю, что создаю новый аккаунт Google AdSense настройкам diýär. Okey, Oldu. Ta adyny goýduk. Danny Russian Boy YouTube kanalyň ady olanlar. Agda olma unutma diýdim. Nerede? Загрузите foto diýär. Загрузите фото. Onu ördüňiz meselem kompýuteringizden, telefonuňuzdan fotografiýa edip bilersiňiz. Suratlar nerede? Goýup. Hazır moşny fotoğraf koyacaklar. Olanlar, geldiňiz, suradyňyz, saýladyňyz. Hop, suradyňyzy goýduk. Indi näme diýär? Расскажите аудитории о своем канале diýär. Расскажите аудитории о своем канале. Короче, ödüňiz hakda bir de aýdyp geçiň diýär. Meselem, salam dostlar. D.A.097 Gülleşeli. Mana, olanlar. Yazdyňyz özüňiz hakkında bir adlar. Näme diýär? Например, moy saytda, saytyň ýok. Saytyň ýok. Instagram'da. Instagram goýup bilersiz. D.097. Berde biraz yerimiz gysık bolan üçin olanlar bu polny şeýde otýar da men sygam ýok şondan. D.A.097. Berde goýan wagtyňyz hazır görkezek nirde çykýan olanlar. Ýekejemint. Berde karoçy любой Facebook'uňyz bar bolsa, Twitter'ıňyz bar bolsa, başga zatlaryňyzam bar bolsa, şu taýdan goşup ýazyp bileňiz. Biz hazır Dany'niň nämes Instagram'yny goýduk. Сохранить и продолжить diye. Danny Russian Boy YouTube kanalımız. Kaptandan zatlar, fireworklar çıksın. Bum. Indi näme diye? Kanalyňyz açyldy olanlar.
Gördünüz değil mi? Danny Rush'ın diye. Sonra adınız koyuldu. Hiç adınız yok. Hakkan Nali dine şular yazıkladı. Gördünüz değil mi? Näme oyesinde? Upravlять video mu ya da настроить vid kanalı mı? Yo, nastroy. İlk bilen nastroy dedi ayrıla. Настроить edildi. Kanalınız paka düzülmedi olanlar. Prost açıldı. Настройкага gireniz olanlar. Подробнее diye. Böyle düşündüre olanlar. Nähil edile meselem gara. Hop şutaya girip bilen, bu taya girip bilen ve İngilizce yöne, Orusça zatlaran badır. Bärik geldiniz olanlar. Bärik geldiniz. Meselem, aşağıda Настройка канала deyipdi. Настройка вид канала. Трейлер для зрителей, которые еще не подписались на ваш канал diye. Короче, bäre kiçicik videonuz olup biler. Nähili PUBG'de özüňiz tanatýan bir kiçicik videonuz olup biler. 1-2 minutlyk. Ha, 1-2 minutlyk aýdyňyz zadynız şu ýerde meni şunga görkezip goýup bilersiz. Tanışlyk siz abi. Sizi tanımak üçün kiçirak video. Son рекомендация видео для подписчиков. Gelenlerin aşağıda näme de video sredi подписчик şu agzalarınız gelen wagtynda haýsy videonu çıkarsın öňüne. Onu goýup bilersiniz. Videoňuz paka ýok bolsa bärik geçjeňiz. Meselem näme goýuly? Bu taýda profil fotoğrafınız bar, profil suratyňyz bar. Dordam çep tarapda görýändirsiniz. Ve banner, olanlar banner. Banner hukman suratda gerek zaten. Näme üçin YouTube kanalyny açaňda meselem iň owdan bannerlar şu taýda. Näme diýjek boldy? Bannerlar kanalda şu taýda. Örkeje olanlar tapadyň örkeje ýazdyr. Ana, aýtdy ana. Play Safe'e geldiňiz. Dordam. Play Safe'e geldiňiz. Banner diýen zat ýokarda kızady. Gördüňizmi? Play Safe diýipdi we ulla kanyp durandyr. Gördüňizmi? Ýöne telefondan olanlar. Telefondan gören wagtyňyzda hop görünýärmi? Tamam. Suraty badyr olanlar. Telefondan başkaça görünýär, planşetden başkaça görünýär, hemmatdan başkaça görünýär. Şonuň üçin bärde zady görkezikli dur. Настройкалар nähili bolmaly? 2048 1152 piksel. Razmerlerde olmalı. Ve 6 megabayttan ulu bolmaly der olanlar. 6 megabayttan ulu bolmaly der. Sample diýip ýazýanlar olanlar mana. Şutaýda meselem şular ýak suratlar var. Näme diýe gara? Desktop min ve telefon diye. Şutaýda polny görünýär, safe area diýip duran yer var. Şutaýda polny görünýändir. Şu aşağıda şu iki kaptaldaky yer bolsa tabletlerde görünýändir. Banneryňyz. Bu iki kaptaldaky yerler olsa Desktop Max diye ullakan kompüterlerde görünýär. Polny full banneryňyzyň özü qara yerler bilen bile telewizorda görünýändir. Bular ýazatlaram YouTube'dan, Google'dan karoçy zayet bilersiniz. Ve logotip kanala diye. Logotipiňiz nerede bolýar? Sağ aşağı qırada bolýar olanlar logotip kanaly. Например, biziň kanalymyza girdiň. Meselem bir videonu açdyň. Reklam yok, ben görmeni yattan çıkarmam. 3 minut olsa da 3 minut garaşın. Ondan sonra videonu görmeye devam et. Garaň. Mana. Biziň logotipimiz näme diye aşağıda play it safe durandır. Bassaň, girip bolýar gördüňizmi? Hop, bassaň aşağıda. Düşündüňiz? Logotip şo zat. Kompüterden basıp bolýar diňe. Ondan soň bulam näçe bolmaly? Bulam 150 santimetr ve 150 piksel bolmaly. 150 santimetr. Aýdy. Kanal kim açarlar indi az çok ozan bilendirsiniz olanlar. Ve PNG GIF zat ah bolmaly la. Bu ne? GIF, BMP, JPEG. Çağın aklı saati olanlar ters düşüne oturmam bu. Bunu son sekizde oturmam. 1 megabayttan ulu olmalı değildir olanlar. Düşündünüz? Şu zatları oňardyňyz kanalyňyzyň bir nähili video bolýar daýan. Video. Biraz olsadan video bolýar. Aslında informasiýa. Ýanky ýerdäki zatlar 5 tane zat goýup bolýandyr. Meselem ýankyny goýduk Danny. Dordam. Dannyň zatyny goýduk. Zalyn diýen wagtynda ters düşünden. Kanalyna geldik. Instagram men. Tak. Dur. Yanlış basıldı. Главный sende banneryň bolmanlygy üçin goýan ýok da. Instagram zatda ta çıkaran. Şu çıkan ýok. Diňe o opşida çykýan kanal var. Tak dostlar, banner saýladığında Zagoruzda geçtik. Tak, berden desktop. Deniji aldık. Mesela nerini goýjak diýe. Şo diňe şo taý görünýärdi. Gördüňizmi? Özü. Mesela zona, которая видна на всех устройствах. Hemme устройствада şu taý görünýärdi hökman suratda. Bäri näme diýe, короче,
Tak, zona который видно на компьютерах diye. Kompüterde şu şekli görünüyor diye. Sonra televizorda şu şekli görünüyor diye. Düşündünüz? Mana soradınız, koydunuz. Bu kim diyseniz alkaş malkaş değildir oğlunlar yanımda. Banner'ını koyduk oğlunlar. Опубликировать diye mi ne diye bu? Okap bilmedim hemen o. Опубликовать. Ha? Опубликовать. Опубликовать. Kalitina kanal diye. Yani görelen ne oldu? Of, gördünüz mü oğlunlar? Sonra da Danny Russian Boy diye gördünüz mü? Ve işte Instagram vardır. Instagram'ın üstüne basan vaxtınızda Premo Danny'nin instasına gittiyendir. Az Almanya'dan çıkarman 7797 olupdur. Tüfelem göz değmesin. Şunun üstüne basan vaxtınızda Instagram'a girdip çıkarıyor. Polnu zatlarınızı koydunuz. Doğru değil mi? Aslında informasyonunuzda yazdınız. Nomerinizi yazmak gerek. Atayık. Cana derler yazsanız. Nomerinizi yazmaya gerek yok. Şimdi ne etmeli olanlar? Şimdi monetizatsiya. Monetizatsiya etjek bolsaň wam dostupny diýse, näme üçin sen hiç ki videoň ýok, zadyň ýok, hiç saýdy bilen Вам ýok. доступна монетизация, партнерская программа, dedim bu paka gerek. Gel olanlar, главный sahifasına geldi olanlar, hiç sadınız yok de videonu nädip yüklemeli olanlar. Video nädip yüklemeli. Yukarıda sağ tarafta badır görüyorum, создать de. Создать. Добавить video de. Добавить video. Выбрать файл. Dostlar, näme etdik? Videomuzdan ýükläp otur şu wagt. Videonu aldınız. Mesela yükle gördünüz değil mi? Aşağıdan yükle. Berde näme koyes? Nazywanie Короче, ad deriz. Video adı. Danny Sevda merkezinde. Merkezde Kayfiyet. Yazma oy. Danny Sevda Merkezde Kayfiyet. Videonun apisaniyesi. Berde näme koymak isteýäňiz? Danny görüp bilirsiniz. Dur dostlar, yani beýdip ýazamaň sesi, beýdip ýazsaňyz birden YouTube'da türkmen bir var olsa göni blog ederdi. Ana şeyde koydunuz alınlar. Danny Sevda Merkezde başına geydi. Tak, bunu aşağı düşüreli. Görmekle gatı zat kaçırır. Aha, okay. Video overlook'tur. Asıl video görmek isteseňiz menyalardan däl, biz bilen gyzykly YouTube kanalyny görüp bilersiňiz dost canlar. Aha. Endi значок saylamalı onlar. Значок'a geldiniz. Näme diye? Чтобы добавить эти значки, подтвердить номер телефона diye. Yeni numaramız var ya da. Numaranı подтвердить et diye. Получить SMS. SMS dediğiniz olanlar. Baş номер telefona. Numarın bäri blurlanandır. Отправить. Подтверждать et diye. Benim bilem yoktu bu tayını. Täze getdir olar. 93 99. Отправить. Короче, отправить ettik. Поздравляем diye kutlayan ne şey. Gördünüz değil mi? Telefona geldi SMS. İndi oldu. Nasıl? Subnail. Ana şu çok küçücük suratı olanlar dınç alış günü diye. Gördünüz değil mi? Pol periyot oğurluk oldu da bu. Playlist. Playlist olanlar. Playlist'e geldiniz. Playlistiniz yok olsa sadece playlist diyeniz ne mi olacak? Oğurluk. Oğurluk. Videolarımlar. Danny. After. Hemmekim açık olsun. Hava hemmekim açık olsun. Boldu. Playlist vardır. Playlist'den koyup bileniz. PUBG Mobile oyunu olsa Rush, gülkülü playlistler adı da Rush oyunlar, gülkülü streamler, Custom room lobby'ler. Başka ne aklınıza gelen zaten koyup şey emmesini öz hatarma koyuyorsunuz. Ondan sonra sizin ağzınız gelen vaktinde kellesi karşılaşmaz yalda alırlar. Hop, okey. Ne mi diye? Video dile detay, video ne dile detay diye. No, bärler gerek gel. Возрастное ограничение gerek gel. Другие parametri. Video reklama var mı diye. Yok, reklama yok. İşte adam ne mi? Tag ne gerek olan sizi tapma için gerek. Mesela Danny. Koydun enter bastınız. Peace Danny. Enter. Danny oğru. Canım benim sana kurban Danny. Herkes zaten yazayım olur işte. Düşündünüz mü? Короче ve şu YouTube'da şu şekilde aktaran vaxtınızda, gözleyen vaxtınızda olanlar şu Danny'nin videosu çıkıyor. Düşündünüz mü? Çünkü her kil yazın. Her kil yazın. Karşınızda. Şuraya. Nice ne? Şuraya. Oğru Danny oğru.
Kozcuk gel. Короче, aşağıda dilini saylan diye. Выбрать языk ya. Angliski. Men angliski saylardım yani ruski olan için, türkmenski olan için, Türkmenskini sayladınız. Subtitrim yüklep bilersiniz. Gerek olsa başka Создать data diye. Yok gerek ya bularım gerek ya olalır. Standartne licenziya, люди blogi. Doğru değil mi? Ne hakkında koyuyorsunuz? Например, şutaydan oyun mu? Игры diye. Şutaydan PUBG Mobile saylanız. PUBG Mobile. Mobile dedim ben. Mobile çıktı. Mana haysını koymak istedim. Haysı oyun olsa şunu koyuyorsunuz. Например, PUBG Lite, Fight. Şimdi biz люди blogi. Oldu? Дополнительно. Далее diye ona далее sen de palitina açacaksın. Yukarıda ne meçhulün aşağıda ne meçhulün tapadı yok. Fakat videomuz başka videolarımız bolmanlığı sebeple olurlar. Bu zatları koyup bilmeyiniz. Düşündünüz mü? En sonunda mesela video koyuyorlar, şunu koyup boranok. Mana, mesela garan görkezecek. Nakil mesela. Добавить diye. Конечную вставку diye. Вставку. Şutayda. Haysta. Şutayda toğulak olup duran zat kanalınızın logosudur olanlar. Ve 4 burçluk olup duran zat olsa indiki videonuz. Bu 2 sanlam koyup oluyor, 3 sanlam koyup oluyor. Her hil koyup oluyor. Düşündünüz mü? Aşağında itham yazıklar. Bir video, bir knopka patpisatsa diye. Biz nakil haysın saylalı. Bir düşünsün sayılar hem mekşir o odan olur. Bir video, bir playlist, bir knopka diye. Näme playlistin adını tak. Ütkedelden overlook videolardan edik koyalı. Doğru değil mi? İkinci videomuz yok. Berden bolsa sizin kanalınız adır. Düşündünüz? En sonunda ve videonun en sonuna doğru özünüz doğrulayanız bunu olanlar. Sonra en sonunda videonun oňormaly da şoňa göre. Düşündünüz? Haýsy sekundda bolsa şoňa da göre doğruladınız. Hop. Agda olan men pis yazar men pis näme? Bitýän şuňlar. Instagram'da mesela müşteri görüp bilerseniz patisat etmeni yaptığını çıkarmam. Hem tazelikler şu taýdan paylaşılandır. Habersiz almazlığı için ve agda olan Oldu. Сохранить. Добавить подсказки diye. Добавить. Sizin videolarınızda atlarınız bolmanlygy sebeple olanlar bunu koyup bilmeýäňiz. Ýöne videoňuz bar bolsa meselem şutaýdan kanal diye bir kanal. Goýaly play it safe. Mana şu kanala gidip agza bolun olanlar. Agza bolun. Aşağıdan goýýas. Play it safe. Şunuz ýokarda näme çykdy gördüňizmi? Play it safe dip çykdy. Şonu basan wagtyňyzda agza bolun dip çykarýar. Soň 15-nji sekundyna bassaň подсказка. Näme goýjak? Playlist goýaly. Overlook videolar diye. After dany diye. Hemme şutka dur olanlar ýene. 30-njy sekunda geldiňiz. Подсказка. Näme goýaly? Kanal. Biz bilen gıdıklayın. Biz çykdy. Hop. Bärnäme dip ýazýaňyz. Krasa çıklar. Ulum. Biz bilen gızykly. Düşündüňiz? Ondan soň bundan 5 san goýup bolýar, ýangyşmasam olanlar. Başka video. Videomuz bolman üçin şu an koyup boranok. Öz videoňuzdan hem saýlap bolýar. Şuňda videolaryňyz çykýandyr. Ýok, başga videolardan goýjak bolsaňyz gızykly. Biz bilen gızykly. Original aýla. Overlock videonun originaly. Bolý, сохранить. Hem adyňyzda doğruladığınız olanlar. Bolý. Indi parametri dostupa diye. Abu, parametri dostupa. Kaçanya zat edecek. Agregation dostup diye. Bu näme diye? O agrani için dost bolna, короче, Aşağıda oruç yok aýlyp, moş düşündiren hadi. Video dostupny только вам и выбранным вам пользователям. Uf, bol tercüme de oturma düşündüler. Düşündüňiz. Dostup по ссылке diye. Bu näme diye? Rolik dostup только по ссылке. Düşündüňiz bunu, düşündüňiz? Rolik. Näme diye aşağıda okuyun. Открыть доступ diye. Video dostupno всем пользователям. Bunu ham düşündüňiz boldu? Bu näme? Запланированный. Näme? Onu ham düşündüňiz. Короче, olar ограничен достуp näme diýmek? Diňe siz görüp bilýäňiz we şonu adama kimlere razşeýne berseňiz, şolar görüp bilýär. Doğru değil mi? Doğru. Доступ по ссылке. Bunu siz kime ссылканы berseňiz, diňe şolar görüp bilýär olanlar. Открытый доступ hemme kim görüp bilýär. Bastyňyz провести примеру сейчас. Примера olan wagtynda şu videoňuz näçe minutluk bolsa, şu prямой эфир ýaly gidip durýar, siz açatda adamlar bilen ýazyp bilýäňiz. Düşündüňiz? Запланированный publikatsiya. Bu näme olanlar? Hani şunu paylaşaly. Belli bir wagt taýlaýaňyz, öýe şu wagt paylaşaly olanlar. Abed 10K paylaşalmy? Ha? Abed 12 mi ya? 18.00'da paylaş bereli. Böyle 18.00'da paylaş. Bolý? Başka zat yok olanlar. Sonunda näme etýäs? Запланировать публикация. Ага. Ядыңыздан çıkarmaň aşağıda näme diye? Обработка версии SD качество завершена diye, идёт обработка версии HD качество diye.
Şu zadyňyz gutaran wagtynda HD kaçysyda videoňyz görüp bilýärler olanlar. Zaplaniert publikatsiýa diýe. Hop. Göreli. Şoň üstüne ana şu taýdan apmy content diýe aşakda sağ tarapda göreňizmi? Bar. Ha, çıkıpdyr. Ondan soň bu taýa geldiňiz, Sibedinýany ütkedip boli analitikany görüp boli. Şu taýa girdiňiz, meselem. Hop. Hop. HD kaçysy bar diýe. Ýa bolupdyr. Videoňyzy görmek isteseňiz bassaňyz. Gördünüz? HD kaçsyňyz bardyr. Birinci videomuz paylaşan bolsaňyz gelip biz bilen gyzykly kanalynda aýdyň olanlar. Kommentlerde belli geçin. Agam şu kanal açtım. Şu kanal bana golda ver zaten hemmäňize gidip patpsat edecek. Şu täze kanal açanlar hemmäňize patpsat edecek, komment yazacak aşağıda. Üstünlük ineyim. Üstünlük Emran olsun. Dani oğurluk dostum olmasın. Videomuzu paylaştınız. Ondan sonra näme edip bolýarlar? Translasiýa, premo efir. O zatları indik videolarda düşünür geçer sorulanlar. Diňe şu zady aýdyp geçmekçi. Şurada komentarlar vardır. Kimler komentar yazan bolsa, şurada görüp boli. Bu berde bolsa hapayıplar doraya. Aşağıda fonetika diýär, fonetika. Fonetika basan wagtynızda olanlar YouTube'da öz aýdymlary vardır. Milyar tane aýdymlary vardır. Şu haýsyny isleseňiz şolar ulanyp bilýäňiz. Tapmaşda birine geldiňiz. Videoňyzyň içinde bir ýerde ulanyp bilýäňiz. Çünki bu gaýgyly ýatypdyňyz meselem. Ay, karoç var ha. Aýdym goýup bileňiz olanlar. Berde aýdym goýup bolýan nastoraka kanallar berde ýaňy düşündirip geçdik. Başga näme düşündirip geçmedik olanlar kommentlerde belli geçin. Başka da näme bilesiňiz diýen bolsa, şonu ýazyn kommentarda esasaram bir sekundadan bitirmäň aşağı bolsaňyz öwreniňde öz kanalyňyzy açyň. Belki gelecekde siz hem YouTuber bolarsyňyz. O zat şu an hem öz zähmetiňiz dawamly. Translasiýa olanlar efir aşağı bolsaňyzlar indiki videolarda kommentlerde belli geçin onam görkezeriz. Bir 10-15 minut 20 minutlyk videonu gördüňiz, barda düşündirdik, hem noldan görkezdik ve birinci kanalyňyzy açdyňyz. Hemmäňize udaç olanlar. Biz üstünlük şansınız olsun. Biz kim? Men Döwlet. Men Serdar. Biz bilen YouTube kanalymyza agda bolun. Like basın. Olmadıklar. Sizlere aýdylýar, agda olmadıklar. Näçe 60%, 40%'ňiz. 40%'ňiz agda bolman görýäňiz. Görýäňiz, agda bolmadyk barsam şu taýda. Ve 78%'ňiz kolakolçyga basypsyňyz, jaňjaňyzy açypsyňyz karoçy. Başgalaryňyz açmapsyňyzlar, olanlar açyň. Dostlaryňyz bilen paýlaşma bolanlar. Indiki videolarda görüşýän video görmek isleýän bolsaňyz kommentlerde onam bellap geçin ha, o näl video görmek isleýän meselem. Men şunu açtım meselem, açıwan meselem, meseleňiz bolsa düşünmeseňiz. Düşünmediňiz, Daniýa yazam. Yo, maňa yazma, şu ýerde bellap geçen. O maňa ýazaň onlar. X-Koyfilçda Instagram adresim bardyr. Berdem Daniýanyň Instagram adresi bardyr. Orşy düşünmek gelýäňiz perewod edip berin. Perewodçy zady gerek bolsa, hyzmatlar gerek bolsa, olar arapça kefaluk diýip. Bugünkü videomuz şular ýarakda olanlary halan bolsaňyz bir san like'yňyzy alyp bilen olanlar dostlaryňyz bilen paýlaşma ýatdan çykaran biz bilen gyzykly we PlayTech YouTube kanalymyza agza bolmaly we kolakolçyk bana açmaly. Açmaly olanlar. Olam bize ullu kan kömeňiz. Badasdan meni kömek etjek diýseňiz, pul uradyp bilersiňiz diýem. Berden bankskydanlar goýdy. Yo, dasyndan kömek etjek diýseňiz, şu biziň videolarymyzy dostlaryňyz uradyň görsünler, halasalar like goýsunlar, halamasalar ýatsynlar. Sen şu ýerine halama oktup ýatsynlar. İkinciden hem YouTube'da PlaySafe YouTube kanalymyzda sponsor knopkasam açykdyr bilýänsiňiz. Gollow bermek isleýänler o taýdan aýratyn gollow berip bilersiňiz. Böyle? Näli meseleňiz bolsa birden düşünmeýän zadyňyz bolsa kommentarlarda berilen. Video bilen baglanşyp başga jahil bilen ýoksa olar hem meseleler bilen gel oturmak. Onu näme? Dostlar, indik videolarda görüşersek özüňize gowuşdyryň. Janyňyz sag bolsun. Hoş sag bolun. Bye bye. Ciao. Hey, vallahi soňunda. Öyle bir bakdı.